Şu günler Türkmenistan'ın İstanbul'daki konsulhanasının önünde adamların yeni ulu novatları emele geldi. Novata duran Türkmenistanlıların ağlabası pasportlarının möhletini uzaltmağa çalışýar. Galan bölegi durmuşa çıkmandığı ya öýlenmendiği baradaki hem de Türksoy resmi namalarını almağa sinanşýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň 21-nji iýulda İstanbul'daki Türkmen konsulhanasyna barıp gören habarçysy we çeşmesi Türkiýeden maglumat berdi. Olaryň sözlerine görä bu ýerde nowata duran adamlaryň sany takminan 300-den aşýar. Adamlar ýerden sagat 5-6-da nowata durup başlaýarlar we Türkmen konsulhanasy işini tamamlaýança olaryň ýarysy töweregi işlerini bitirmek üçin resmi namalaryny tawşyryp bilýär. Adamlaryň köpdigi sebäpli konsulhananyň öňündäki nowatlar köçäniň başyndan görünüp başlaýar. Konsulhana işgärleri ýetişip bilmeýär. Nowata duranlaryň arasında dawa jenjel hem köp bolýar diýip çeşmämiz aýtdy. Habarçymyzyň we çeşmämiziň gurrun beren bu ýagdaýlaryny sosial ulgamlarda çap edilen İstanbul'daky Türkmen konsulhanasynyň öňünde düşürilendigi aýdylýan käbir videolarda hem synlasa bolýar. Habarçymyzyň sözlerine görä uly nowatlaryň döremegine Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň arasynda barha köp adamyň pasportlarynyň möhletini gutarmagy sebäp bolýar. Uçar gatnawlarynyň açyljakdygy barada gürrüňlerden soň köp adam ýurda dolanyp bilerini soňky pursata çenli pasportlaryny uzaltmady. Ýöne pandemiýa sebäpli ýatyrylan halkary uçar gatnawlary henizde dolu dikeldilmeýär. Watana dolanmak mümkinçiliginiň henizem tas ýokdugyny göz ýetiren türkmenleriň köpüsi pasportlarynyň möhletini uzaldyp başlady. Diýip Türkmenistanlylaryň ençemesi bilen söhbetdeş olan habarçymyz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä nowata duranlaryň galan bölegi durmuşa çykmandygy ya öýlenmendiği baradaky hem de Türksoy resmi namalaryny almaga çalışýar. Türkiýe hökümeti Türksoy resmi namasy bolan daşary ýurtlara köp ýerde yeňillik döredýär. Meselem hassahanalarda bejerge alsaň saglyk çykdagylaryň epesli kemeldilýär diýip habarçy belledi. Ol Türkmen konsulhanasyna ýüz tutan raýatlaryň agdalýan resmi namalary almak, hususan da pasportlarynyň möhletini uzaltmak üçin käte 15 gün, kätede 2 aýa çenli garaşmaly bolýandygyny hem habar berýär. Şol bir wagtda ol özlerini araçy diýip tanışdyrýan käbir adamlar arkaly bu resmi namalary 2-3 gün içinde alyp bolýandygyny hem aýdýar. Olar bu bir kanun hyzmatlary üçin 120-200 Amerikan dollary aralygynda tölew talap edýärler. Bu adamlaryň kimdigi belli däl. Ýöne köp adam olaryň ilçihana bilen iltisynyň bardygyny bilýär. Käbir adamlar inçe munnap nowaty durup, soňra da pasportlarynyň möhletiniň uzaldylmagyna 1-2 aý garaşmagyň deregine bu bir kanun hyzmatdan peýdalanmagy makul hasaplaýarlar. Diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk baýdalanlar barada İstanbul'daky Türkmen konsulhanasy bilen habarlaşyp goşmaça maglumat ýa kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 22-nji iýulda telefon arkaly eden dowamly synanşyklaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalaryna raýatlaryň möhleti geçen biometriki pasportlarynyň möhletini uzaltmagyň tertibi 2021-nji ýylyň iýul aýynda tasdiklandy. Türkmenistanyň İstanbul'daky konsulhanasy şu ýylyň başynda biometriki pasportlary täzelep başlady. Şonda türkmen raýatlarynyň biometriki pasportlarynyň hereket ediş möhleti 2023-nji ýylyň iýun aýyna çenli uzaldylyp başlandy. Pandemiýanyň başyndan bäri öz çäginde koronawirusyň ýeki hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürýän Türkmenistan virus sebäpli 2020-nji ýylyň martynda ähli halkara uçuşlary ýatyrypdy. Şonda dünýäniň beýleki ýurtlarynda bolşýaly türkmen raýatlarynyň gazanç etmek hemde ýokary bilim almak üçin iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkiýede de müňlerçe Türkmenistandy watanyna dolanyp bilmän galdy. Türkmen hökümeti ýangy ýakynda halkara uçar gatnawyny bölekleýin dikeldip başlan bolsa da Türkiýe gatnawyny henidem dolu ýola goýmady. Hökümet tarapyndan guramalaşdyrylýan seyrek charter uçarlary Türkiýeden Türkmenistana gitmek üçin ýeketäk mümkinçilik bolup durýar. Ýöne aýda bir ýa-da bir näçe gedek guramalaşdyrylýan uçarlar talaby kanagatlandyrmaýar. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda galan Türkmenistanlylar we olaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklar barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar.